21 dekabr günü Türkmenistan'ın ilkinci prezidenti Beyik Sapanmurat Türkmenbaşynyň aradan çykan güni. Da cennetten bolsun. Salam ähwanlar. Ol insan hakyna köplüň özüniň aýratyn bir ýatlamalar bardyr. Şolar ýaly meňem durmuşymda gönümel ullakan bir täsiri bolan adam balymda garaşsızlygymyzy alaýan ýyllarymyzda öňem kän ýatlaýan biziň ýaşlygymyz gabat geldi şo ýyllara. Onda mektebe guturdukda universitede finans gördüm, okuldan ýakylym kelgeçden bolan. Şeýle bir bildiriş gördüm, Türkmen Döwlet Medeniýet Instituty Teatr fakulteti drama we kino aktyor diýip bir hünär bar eken, şoňa ýürejigim gursurt etdi-de ben şol artistlik uğruna dokumentlerimi tapşyrdym. Tapşyrdım da öýe geldim. Elbette gollamadylar, sebäbi düşnükli. Türkmen bir maşgalatynyň, Türkmen gyýdynyň ýylyň öňüne çykyp, sahnalarda, oýunlarda çykyş etmegini halamadylar. Has dogry kakam pahyr halamany. Garaz synagdan zatdan geçdim, talip boldum. Ondan kakam menden dokumentlerimi ýygyna getirmekli talap etdi. Olar ýaly okuw hiç hili demeýänligini aýtdy da, onuň ejem pahyram bir ilewrap soň molum bolsa bolýan ekeni, belki molum bolar, menem howam molum bolar. Ejem pahyryň gollagy bilen şol men Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň şu wagtky hünärim bilen aktyorluk uğruna okap başladym. Onda okuw guturduk. Ýene de men Halyp bolamyň tanýarlar ýaty bolsun. Şolaň beri Mogulurdy Mehmet Guly we şoň gollagy bilenem şol biz şo ýyl Mowlana Pedadynaky Akademik Drama Teatryna işe galdyk. Yani şoňa çenli nähili ýagdaýlarda bolsa-da nähili bilmedim, şo wagta çenli kakam hiç wagt razylaşmapdy. Garaz okuw guturdy, gelmelidim. Ondan soň o waka 2 ýyl atrabotka, 2 ýyl işläp diplomyny almak üçin. Ondan soň şol 2 ýyl işläp şo Mowlana Ped teatryna soň diplomyny alar zat diýip ejem pahyram dama men gollap şeýdip beren soň bolýany işleýän ot işledim soň nime gelsin bärde hiç hili teatrla iş bolmaly. Kakam şeýle bir öňümde şert goýýatdy. Ondan soň öňler aslan meni şeýle gorýardylar bolan kakam. Şo okuwa girelim, şulur saýlalym bir hili maňa biraz gaşyçyrak şeýlerak bir gatnaşyk edýärdi bir hili. Şonu halamaýanlygyny gözümne äheňinde maňa bolan gatnaşygyny kakam dama bilýär. Şoň üçin öýe okuwdan öýe barp gaýtmak men üçin bir ýaga çapjak ýaly diýilýär. Şo derejede hem kyn, hem göresim gelýär, hem barsam biraz kakamyň dama açan dokumentlerini getir, bundan okuw bolmaşyn ýaly gurulmaryny isleýärdim. Garaz beýle bolly ýyl 2000-nji ýyla barp etdi. Bizem näme 1998-nji ýylda okuw guturdukdan ondan 2 ýyl bolýardy. Şol 2000-nji ýyllarda da 2 ýylymyz dolup gelýär. 2000-nji ýylyň 12-nji ýanwar gününi Gökdepe galasynyň öňünde Beyik Sapanmurat Türkmenbaşy öňünde çykyş etmek maňa mesel. Men durmuşymda şeýle bir ütkeşik waka boldy. Maňa şo wagtky teatrymyzyň rejissöri Ýaşmamak Mehmet Guly şol keşbananyda ol menden öňürti şo wagt Cennet Paltaýewa diýen bir aktrisamyz şol keşfi döredip durdy. Olam wagtlaýynça şo wagtlar dekretde bolan soň gyjaga dünýäne soň şol keşfi şo Gökdepe galasynyň öňünde Beyik Sapanmurat Türkmenbaşyň şo ýylky ziýaratyny edilme maňa ynandy şol keşfi. O monolog bardy. Armaniýan bir gyzyň monology bardy.
Onun burada bir erkek adamların içinde yıkıcıydı. Nemes boyunca da şeylet de şu gıydın ıkbalı boyunca da şeyle qara gar yaptı. Ati soğuktu hava. 2010 yılın 12 yanvar günü men hiç yadımdan çıkmaz. Ondan tesmemek Mehmet Ulif'in aydan her ne bir söz vardı. Şu gökte palası senin unum şeyle soğuk olup şun bir hilit koş soğuk oluyor hava ütköye dip aydan yadımda. Indi qara tayarlık gördük zat ettik. Doğrusunni bir tayarlıkta doğrusunni şu vatqi saparma Türkmen maşin gelmegine qararşylya. Ondan bir topur erkek adamlaryň içinde ýanky otayda harbeyler var. Gaptalynyň gelen tomoşaçylar var. Hili qara eşik giyinen telpekli adamlar dur. Ondan bärde artistlerimiz şol galaň döwrüne, gökde pagalatyň döwrüne şol döwrün giyinen erkek adamlaryň içinde menim şol galadyn suw üçin daşyna çykyp şolar ýaly bir geň taň bir ykbaly bolan armanýan bir gyzyň keşfine ýekejegim şol adamlaryň içinde. Indi gawşap çykdyr, enimde don var. Ayağımda galoş, neme tahyaly şol şu wagtlar näme dogrusyny aýtsak bir nemänem bilmänlerse şol keten köýnüň üstüne de bir don onun näme galoş bolan soň ayağyndan soğuk geçip şu düýdenekläp duranym ýadymda da gara aňyrdan anam gelýär öwrülýär zatyn komandalar eşitip dursaň bizem ýanky 2 tane oglançyk bardy juma gowusyň ogullar da şu wagt bölüme buraya çykypdyrlar maşgalar zatly olar kanadam bollar ýetdiler o wagt gijik oglançykdylar onda men ýanymda garaganyň şo küýdeli bir aýjan monology bardy. Hem solgunyan, hem şöýän, hem bir jogapkärçilik, üstüne garmatym duýgular. Tapyrma Türkmen maşin ulugy geldi, durdy. Ondan bizden bir kän uzaklykda däl ýagdaýda saklanyp durýar, olanlaryň bir hili şu bir hümmüllü bilen ses bilen başlap soňa baka ağalar ýatyrdım. Gece düşümde dip aýt başlayan monologum martda. Ondan aýdyp başlanım ýadymda özmem şeýle bir saňyllaýan, şeýle bir tolgunýan siretmän aýtjak bolýan ýüzüni. Ýöne şol uçup gitdi asmany dip yer bar da şol düş görýärde şol gyz düş görýärde düşünne şol boljak ahwaly gördü manysyny aýdylan. Ulan bir ak goşgoý esasyna bolan soň ondan şol bir goýun gyzylar mäleşýärler birdenem şolar birdenem goşa öwrülýärler asmana uçup gidýärler şoňalyk bir manysy bardy. Sedip uçup gitdi asmana dip şeýdip siretmeli ýerimde şeýdip barýakam ne şeýdip barýakam öňümde duran soň men şol tapyrma Türkmen maşin ýüzüne garap geçikmeli boldy da meň nazarym maňa täsir eden zat men aýdyp şeýdip gelýärkäm men şol adamyň aglap duranyny gördüm. Onsuz içim bir dolup durdy bolan maňa şeýle bir täsir etdi. Meni çyny bilen diňläp duran şol gyzyň ykbalyna gylyp duran ýadymda da şu döwdeklaryny mümkinledip hemşerip biljek sagyýaly aglap duran adam gördüm-de. Garaz şu waka monologlar oturdy. Bir zat diýjek boldy, duranlara şu Göktepe galasyna diýip gürläp bilmän tamagy dolup ýene-de şu gürläp bilmän içine girip gitdi. Diýmedi hiç Göktepe galasyny diýdi-de. Ondan bizem onu içinde bir näme doğa delege edilip aýdyp
zatlar nemediler biz şonça wagtlap daşarda garaşyp durduk. Esli wagtdan soň çykdylar, onuň biz şeýle hatara durduk. Ya menim şol oglanyň hataryna şeýleje durdum. Oňa çykdy da men diýdi, ýa-ni aýtjak bolan zadym siz şeý aýtdyňyz diýdi. Olar diýdi galany nädip boradylar ka diýdi. Ýa-da siziňem diýdi şu men şeýle anandym diýdi. Şeýle bir gowy sözler aýtdy da. İçim ýylap gitdi. Şu ýanym zadym ýadyma düşmedi da. Şol günkü ýazgyny şoň akşam Watan habarlar gepleşigini görkezilýär. Onu da 9-daky Watanyna görüp bilen okdy. Onu ýerdaky Watanyna aýjylym zatlam ýatjak kakamaň bir özi şu telewizor açyp şu berip durka Watan berip durka şu Sapırma Türkmen maşyny aralygyna meni görkezýärler. Olam aglap dur, menim aglap dur. Şu ýagdaý kakama täsir etdi. No vay dip beýlekler turýar. Seredin dip duýsanyp goňýar şoňa. Şol prezidentiň onuň Türkmen maşyny onuň men çykşyp duranma begenýär. Hem şoň tolgunyp duranlygyna da şu waka garady şoňa bir hili hakamyň içindäki maňa bolan men hünärime bolan ähli zatlar şo giýje sipirlýärdi. Şondan soň kakam maňa gowunyp başlady. Kakam bir hili men hünärime anam etdi. Maňa ananny ýoksam şo wagta çenli kakamyň näme giýleligine men içimde bir zatlar burk geçipdi. Nimeler okumy soňlugy waka okumy taşlaýyn diýädim başda. Soňa waka işim bir taşlaýyn diýädim. 2 ýyl bolar bolýan giderin diýädim. O wagt balymda gawat gelen şol sahypa men durmuşymy şeýle bir ütgetdi. Men şoňky sahypa gatyrady. Balyma şo gawat getirilen Taşmehmet Mähmetulewden rady şol maňa ananlyk üçin ýoksam beýlerken notaýdy. Notaýda diýdarlaşyp şol insan bilen gawatlaşyp şoň men sesimi dinlänligi, men şu wagt tulgun bolam, garmatyň duýgulanma düşünendigi, notaýda o keşbi dolu men janlanyrmadym onuň bilemok, emma şu sözlüm Gylçymar Kakabaýewiň sözleri tanýarak bolsun. Ana şu gökdepe galasyna şehit bolan hemmesiniň jaýy jennetden bolsun. Şudaýdak mukaddes ýerdäki şolaň ruhumy garaz meni bir zatlar gollady da. Men şunu aýtmak borçum. Şoň üçin men müňde bir razy özümde. Şu wagtky garaşsyz baky bitirip otanmagyň hormatly prezidentinden mehran arkadaşymyzdan müňde bir razy, durmuşymdan müňde bir razy. Meni şu wagtky balymda bolan şol waka üçin, kakama eden täsir üçin, men balymdaky şeýle öwrülşi üçin hormat bolmaşdym. Razy. Oy ol insanyň jennetden bolsun, ruh şat bolsun. Eden maksatlary, eden ählari ýurdumyza siňýär. Hele odun watanymyz bar. Mundan beýlegim siňsin Allahyjam. Ýurdumyz paragat bolsun, elimiz abad bolsun. Hiç wagt uruş bolmasyn. O zatlary wasp edelim, gowdurmuşymyz.